Salam, hormatly tomoşaçylarymyz. Ata Watan TV'de saylanan habarlar. Türkmenistanyň prezidenti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçisini kabul etdi. Türkiýe Türkmenistanyň 2 milliard kub metr tebii gaz alar. Türkmenistanda ýokary okuw mekdeplerine giriş synaglary başlady. Türkmenistan Awganystanyň demiryol infrastrukturasyna maýy goýur. Türkmenistanyň prezidenti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçisini kabul etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistana teze welinen adatdan daşary we doluk týal ilçisi Elizabeth Roody kabul etdi. Diplomat ynanç hatyny gowşuryp döwlet baş tutanmyza hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joseph Bidenyň mehirli salamyny iň gowy arzularyny ýetirdi we öz ýurdunyň diýip bolan dostlukly döwletlere gatnaşyklary pogturandyrmagy gyzyklanma bildirýändigini tasdiklady. Hormatly prezidentimiz hanym Elizabeth Roody ýokary diplomatik wezipe bellenme bilen gutlap, oňa köp uğurlu türkmen Amerikanyň hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösdürmäge gönükdirilen işini üstünlikleri arzu etdi. Döwlet baş tutanmaz Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentine salamyny, hoşniýetli arzularyny beýan edip, Türkmenistanyň özara düşünmek, hormat goýmak, ynançmak ýöreleri esasynda iki taraplaryň gatnaşyklaryň giňeldilmegine uly ähmiýet berýändigini ýatydy. Diplomat Türkmenistanyny Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna wekilçilik etmeň özü üçin uly hyzmatdygyny ýatyp, dep bolan döwletlere hyzmatdaşlygy pogturandyrmak, ony hiltaýdan teze derejä çykarmak üçin hemme taraplaryň ýardam etjekdigine ynanyrdy. Türkiýe Türkmenistanyň 2 milliard kub metr tebii gaz alar. Ozal hem habar berişimiz ýaly Türkmenistanyň saparda bolan Türkiýe Respublikasynyň energetika we tebii serişleri ministri Alparslan Bayraktar bu saparynyň çäklerini tebii gaz, elektrik energetika we magdan senagaty boýunça birneçe netijeli gepleşikler geçirdi. Bu sapary barada Türkiýanyň medpuatyny beýan eden Türk ministri Türkmenistanyň tebii gazyny Türkiýe we öz ýurdu arkaly Ýewropa ýurtlaryna iýermegi meýilleşdirýänliklerini ma'lum etdi. Türkmenistan dünýäde tebii gaz babatda ören uly ähmiýete eýe ýurtdur. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň tebii gazynyň diňe bir günnagar uğra däl eýsem günwatar uğra, ýagny Türkiýanyň üstü bilen beýleki ýurtlary iýermek boýunça tassamalaryň üstünde iş alyp barýar. Swap usuly bilen çalt tepgende ilkinji tapgyrda 2 milliard kub metr tebii gaz almak arkaly işi ýola goýmak meýilleşdirýär diýip ministr Bayraktar belledi. Türkmenistanyň magdan senagaty we elektrik energiýa puwdugyny geljek uly mümkinçilikleriň bardygyny belläen Türkiýe Respublikasynyň energetika we tebii serişleri ministri Alparslan Bayraktar köp ýyllardan beri dowam edip gelýän gepleşikleriň ilkinji gezek degişli alalaşyklar bilen iş ýüzünde durmuşa geçiljekdigini belledi. Türkmenistanda ýokary okuw mekdeplerine giriş synaglary başlady. Düýün paýtagtymyzda we ýurdumyzyň vilayetlerinde ýerleşýän ýokary okuw mekdeplerine giriş synaglaryna badyrga berildi. Hormatly prezidentimizin taýsy tagallasy bilen ýaş nesilleri okumagy, döwri wagt bilim almagy giňerimli mümkinçilikleri döredilýär. 2024-2025 okuw ýylyna hem ýokary okuw mekdeplerine girmäge istek bildirýän zihini ýaşlaryň müňlerçesi synaglarda öz saýlany hünärleri boýunça okuyup başarnyklaryny görkezerler. Adatça her bir dalaşgar öz saýlany hünäri boýunça ýürüýte taýýarlanan sowalnamalar çekip, oňa dolu we dogry jogap bermeli. Birinji synagdan üstünlükli geçen dalaşgarlar ikinji synaga taýýarlyk görerler. Jemi 3 synagdan gowy netije gazanyp okuw kabul edilen ýaşlarymyz häzirki zamanyň eň ösen tehnologiýalar bilen üpşün edilen ajaýyp binalarda saýlany hünärleri boýunça bilim alarlar. Ozal habar berişimiz ýaly teze okuw ýylynyň Saparnaz Ataýş Niýazow Naqa Türkmen Owguçylyk Universitetinden magistr maksatnamasy boýunça owguçylygynyň ykdysadyýet we dolandyrylşy zootechniýa, Seýitnazar Seýdadyn Naqa Türkmen Döwlet Moýlumçylyk Institutynyň hünärmen maksatnamasy boýunça pedagogika bilimi, Hatay dili we edebiýaty, türkmen dili we edebiýaty, pedagogika bilimi, fars dili we edebiýaty, türkmen dili we edebiýaty, bakalavr maksatnamasy boýunça ýürüýtüleşdirilen bilim, defektologiýa, Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutynyň hünärmen maksatnamasy boýunça metrologiýa, standartlaşdyrmak we sertifikatlaşdyrmak, seismologiýa we seismiki durnukly guruluşyk, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyrys Institutyna, bakalavr maksatnamasy boýunça halkara sowda, Türkmenistanyň Inженер Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyna, bakalavr maksatnamasy boýunça uçuş aparatlarynyň we hereketlendirjileriniň tehnik ulanýyşy,
howa gemileriniň aviasiýa we radio elektron enjamlarynyň tehnik ulanylşy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyny magistr maksatnamasy boýunça halkara arbitraj we işe hukugy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bolsa magistr maksatnamasy boýunça medeniýeti öwreniş ugurlary açyldy. Türkmenistan Awganistanyň demir ýol infrastrukturasyna maýy goýar. Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň başlygy Azat Atamradowyň ýoldaşlygyna wekilet Awganistanyň Kabul şäherine Awganistanyň demir ýol ministriniň ornwasyr Baktur Rahman Şerafat bilen gepleşikler geçirdi. Awganistanyň jemgyýetçilik işleri boýunça ministrligiň habaryna görä, iki ýurduň arasynda demir ýol ulgamyndaky iki taraplyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aranyp maslahatlaşyldy. Hususan Turgunly stansiýasynyň giňeldilmegi, Turgunly Hyrat demir ýolunyň uzaldylmagy, Sanabary çenli 22 kilometrlik ýoluň gurulmagy bilen baglanşykly tassamalary seredildi. Türkmen wekileti Awganistanyň demir ýol infrastrukturasyna maýy goýmagy gyzyklanma bildirip, Turgunly stansiýasynyň giňeldilmegi hemde Turgunly Hyrat demir ýolunyň birinji tapgyrynyň gurulmagyna maýy goýumlary goýmagy meýilleşdirýändigini beledi. Gönükdirilen maýy goýumlaryň demir ýoluň ulanmagy berilmegi bilen gazanylýan girdejiginiň hasabyna izini alınmagy meýilleşdirilýär. Şeýlekim Awganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe geçerges taslamasyny ilerletmek üçin bilelikdäki iş toparyny döretmek maksady bilen Awganistanyň demir ýol pudogynyň hünärmenlerini taýýarlamak babatda hem hyzmatdaşlyk etmeň uğurlary aranyp maslahatlaşyldy. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň ilki sanyny görüşýänçek hoş sag bolun.